Heýran galmaly pakat türkmenlerde bar özde. Musulmanlaryň arasynda türkmende bar. Ýaru oty meriz bolupdyr. Aňyrdan gellejesi gelýär. Agasynyň gyzy gelýär. Her kim aýadatyna gelip otyr. Gelen menen utananak, haýa edenak, şerm edenak elini uzadypdy şoň menen gysymlaşyp salamlaşyp otyr. Erkek adam birje ejesi bilen salamlaşsyn. Aýallygam mende salamlaşyp görmäň. Salam aleyk we aleyk. Bazarda aýallygan menen salamlaşsaň nä bilýär gözläp duran adam seň aýallyganyňdygyny. Bir omreden dostumyz gelýär diýip frutka bardyk. Kale çetipdir, barypdyr. Aňyrdan bir nefer gelýär. Ýegenim diýip okşaşyp otyr bir gyz bilen. Hudaý şahiden omra gitmedik bolsa, şol işi etmedik bolsa, gönünertdi şo gelin. Omra neýlesin? Bitadan gelip dini ýykypdaň, mezhep ýykypdaň, haýa ýykypdaň. Ka'baň daşyna aýlanmana gitjek. Mekka gitjek. Hajyýa hanym diýdirjek. Bitak gelipdi, dini palta bilen çapyp aýyrjak. Kaş umra gitmedik bolsaň, kaş hajy bolmadyk bolsaň, kaşke yslamyň beýdip izzetini aýyrmadyk bolsaň, Kaşki bir haýaň bolsady, kaşki bir abruýuň bolsady. Ýegenim diýip ogşaşyp oty, gellejem diýip ogşaşyp oty. Haýa etmeli.